Lewap welaýatynyň Fara we etrafynda resmiler gruply adamlardan we telekeçilerden döwlet paýta harman üçin pul talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji sentýabrda habar berdi. Olardan 5 tonnadan 15 tonna çenli paýtanyň puluny etraf harmanyna goşant goşmagy talap edýärler. 1 tonna paýta üçin 1500 manat meşberini pul sorulýar diýip habar çaýtdy. Şol bir wagtyň özünde häkimetler etrafda hususy mikroawtobus eýelerinden büdjet edaralaryny işleýän ýygymçylary paýta meýdanlaryna gatnatmagy hemde muny tölewsiz ýerine ýetirmegi talap edýärler. Hususy mikroawtobuslar aýatlardan hem öz hasaplaryna paýta meýdanlaryna adam gatnatmagy talap edýärler diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä mikroawtobus eýeleri öz şahsy ulaglaryny büdjet edaralaryny işleýän we paýta ýygmagy mejbur edilýän ýygymçylary Fara we etrafyndan ýüzlerce kilometr aradaşlykda ýerleşýän paýta meýdanlaryna daşamaly edilýärler. Etraf resmiýetleriniň degişli talaplary ýük taşaýan ulag eýelerini de degişlidir. Olaram öz tehnikalary bilen bir ay ýygyma kömek bermäge mejbur edilýärler diýip habar çaýtdy. Fara we etrafynda iş adamlaryndan gruply hojalyklardan hemde hususy mikroawtobuslaryň we ýük ulaglaryň eýelerinden harmana pul goşant goşmak ýa-da ýygyma adam gatnatmak talaby ýurtda nowatdaky paýta möhüminiň badalýan wagtlar edilýär. Apreliň ahyrlarynda ýurdun günnäger sebitlerini turan tebii harasat köp hektarlyk oba hojalyk ekinlerini şol sany gowuçy meýdanlaryny zaýylady. Indi şol ýany halkyň hasabyna doldurmagy maksat edilýärler diýip habar çaýdýar. 27 aprelde Lewap we Mary welaýatyna güýçli tufan turdy. Onuň ýany welaýatyň durly sebitlerini bir näçe gün dowamly ýagyş ýagdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu tebii helakçylygyň 10 hektar gowuçy, buğday we beýleki ekinleri agyr ziyan ýetirenligini, gowuçy eken kärenneçleriň ýagyş we harasatdan soň zaýy bolan ekinlerini söküp täzeden ekmäge mejbur bolanlyklaryny maý aýyna habar berdi. Şeýle-de mundan ozal Lewaply kärenneçleriň en çemesi gowuçy ekinini ýyda etmek döwründe agrotehnika kadrlary berja etmäge şert döredilmänligini, özleriniň mineral dökün suw we tehnika ýetmezçiliginden kösenýänliklerini Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun berdiler. Bu ýyl tutuş Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdany gowuçy ekildi. Hem de döwletiň paýta plan borçnamasy geçen ýyldakydan 150 000 tonna artdyrylyp 1 200 000 tonna çykaryldy. Geçen ýyl Türkmenistan boýunça 550 000 hektar meýdany gowuçy ekildi we döwlet plan borçnamasy 1 50 000 tonna möçberini kesgitlenipdi. Hukuk goraýjy toporlar Türkmenistanyň paýta önümçiligine häkimetleriň mejburi zähmetden peýdalanmaklaryny tanqid edip gelýärler. Bu ýyl paýta möhümine ýurdun durly sebitlerine awgust aýyna girişildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatyna büdjet işgärleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilip başlananlyklaryny 17 awgustda habar berdi. Şol gün Lewapyň Farap Darganata hemde Çärje we etraflarynyň büdjet işgärleri hem Hojamaz etrafynyň Beşir, Suhru we Babadyhan birleşikleriniň paýta meýdanlaryna ýatymlyk uğradylyp başlandy. 27 awgustda geçirilen hökümet maslahatyna nowatdaky paýta möhümini resmi taýdan Ahal Balkan Lewap we Mary welaýatlaryna 9 sentýabrda Daşoğlu welaýatyna 16 sentýabrda girişmek kararlaşdyryldy. Türkmenistanyň resmiýetleri ýurdun paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tasdik ýa-da inkar edip döwlet media serişlerine çykyş etmeýärler.